Birden any bagtly etmek isteseň, birden any bagtly etmek isteseň, dosyňaly dertleş, dosyňdy sırlaş, gürleş, iňraýym sözler tapyp, on uyutdan olu kalbyna dyrmaş. Kakasy goro, kakadey ekle. Birden any bagtly etmek isteseň, ayaga setmän depäňde takla. Kalbynyň çuňlugyna yetmek isteseň, Nurşay, oň ömürne, nur içire ýaşat, jadyla durmuşyn bolup jadygy. Birden any bagtly etmek isteseň, adam de ýürek ber.